Mari vilayetindaki bankomatlarda nağd yetmezçiliği yeni yitileşdi. Bankomatlarda nağd pulun taptırmayandığı sebäpli raýatlar zähmet haklaryny, pensiýa we kömek pullaryny nağdlaşdyrmakda ýeti kynçylyk çekýärler. Munyň bilen bagly raýatlaryň bank ýolbaşçylaryna edýän arz şikaýatlarynyň oňy netijesi bolmaýar. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçylary Sewitden maglumat berdiler. Şuňlar adamlar köpçülikleýin vilayetin bankomatlaryna aýlanýar. Ýöne olar haýsy bankomada barsalar-da hemişe bolşýaly pulun ýokdugyny bilip galýarlar. Adamlar banklara baryp, diňe bank kartynyň içinde näçe manadyň bardygyny görüp bilýärler diýip, marly ýaşaýjy anonimlik şertinde habarçymyza gurrun berdi. Habarçylarymyzyň maglumatlaryna görä, Türkmenistanda adatça her aýyň 1-5 aralygynda pensiýa we döwlet kömek pullary, şondan soňky günlerde bolsa zähmet haklary raýatlaryň bank hasaplaryna geçirilýär. Adamlar aýyň başyndan bankomatlara aýlanyp başlaýarlar. Ýöne olaryň aglabysynda pul ýokdugy sebäpli kartlaryndaky pullaryny ençeme günläp, käte birnäçe hepdelap naqdlaşdyryp bilmeýärler. Hususan da pensionerler gaty kösünýär, käte şeýle ýagdaýlar hem bolýar. Käbir adamlar kartlarynda pulu aýyň ahyrynda, ýagny nowatdaky aýlyk kartyny gelmesinden tehil öň naqdlaşdyryp bilýärler. Dip efirde atlandyrylmasyzlygyny soran başga bir marly ýaşaýjy aýtdy. Şuňlar habarçylarymyzyň maglumatyna görä, raýatlaryň ençemesi bank ýolbaşçylaryna ýüzlenip, nowsanlyklary çözgüt tapyp bermegi soraýar. Ýöne raýatlaryň bank ýolbaşçylaryna edýän ýüzlenmeleriniň oňy netijesi bolmaýar. 4 san ayal Daýhan banka gelip başlyk bilen duşuşmak isleýändigini aýtdy. Başlyk olary kabul etdi. Olar bankomatda pul ýokdugyny aýdyp haçan salynjakdygyny soradylar. Başlyk olary adamlar tölew geçirip banka pul gelmese biz bankomatlara pul goýup bilmeýäris. Bize daşyna nağd pul gelen ok, gelýän pulun aglawasyny da Aşgabatdaky Merkezi banka geçirmeli bolýarys. Häzir plastik kartdan söwda edäýmeseňiz başga çykalga ýok diýdi. Dip waka şaýat bolan bank işhäri anonimlik şertinde habarçymyza gurrun berdi. Onuň sözlerine görä, zenanlar öz hal ýagdaýyny düşündirmäge synançdylar. Olar döwlet dukanlarynda un we çöregiň kadaly satylmaýandygyny, şol sebäpli bu önümleri hususiýetçilerden nağd pul töläp satyn almaly bolýandyklaryny aýtdylar. Bellesek Türkmen häkimetleri söwda nokatlarynda tölek terminallaryny ornaşdyrmak işleriniň üstünlükli alınıp barlayandygyny habar berýärler. Ýöne habarçylarymyz ýurduň söwda nokatlarynyň aglabasynda diňe nağd tölegiň soralýandygy barada ýygyderli maglumat berýärler. Aýallar başlygy biz özümize we çağalarymyza gerekli zatlar almak üçin nağd pul bermeli. Kartdan tölew kabul edýän 1-2 sany hususy dükanam bar. Ýöne olar kartdan töläniňni haridyň üstüne 20% goýup has köp pul alýarlar. Olary gödäwçilik edýän adam ýok, biz çykynty ýagda dediler. Başlyk elinden gelýän zadynyň ýokdugyny aýdyp olary ugratdy. Dip bank işgäri belledi. Türkmen häkimetleri ilatyň 8 ýyldan gowrak wagt bäri ýagny ýurtda zähmet haklary, pensiýa we döwlet kömek pullary raýatlaryň bank hasaplaryna geçirilip başlany bäri dowam edýän bu problemalaryny açyçan boyun alyp bu barada çykyş etmeýärler. Ýöne soň kepdäniň dowamında Balkan vilayetiniň Türkmenbaşy şäherinde bank işgärleriniň we lewawyň sosial üçünçülük edaralarynyň deriňelýändigi barada habarlar gelip gowuşdy. Ýagdaýdan habarly Balkanly çeşmämiziň maglumatyna görä, garşysyna iş goýulan käbir bank hünärmenleri plastik kart eýelerinden kanunda görkezilmedik tölek alyp, munyň öwezine olary pul naqdlaşdyrmaga ýardam bermekde guman edilýärler. Lewapdaky çeşmämiz bolsa, deriňewleriň geçirilip başlanmagy bilen Türkmenawatda bank kartlarynaky pullary naqdlaşdyrmakdaky kynçylyklaryň hem adalandygyny, bankomatlara ýygyderli pul goýulýandygyny habar berdi.